22-nji iýun agşam saat 01:30 töwereg Owganistan döwletiniň Pakistan bilen serket ýaky oturan Paktika welaýatyny 6,1 derejede ýer titremesi bolup geçdi. Bu bolup geçen tebii hadisada 1000den gowrak adamyň ölendigi we yaralananlaryň sany bolsa 2000-e ýetendigi aýdylýar. Owan türkmenläriniň aýtmaklary esasynda bu ýer titreme bölekleýin 2 sagat dowam edendigi we ölenleriň sany bolsa dowamly artandygy, olaryň içinde bir näçe sany Owan türkmenläriniň hem bardygy aýdylýar. Bu ýagdaýda Owganistanyň Taliban hökümeti halkara kömek beriş guramalaryna ýüz tutandyklary, emma ol ýerden bolsa Talibanlara bolan ynamsızlyklary sebäpli ýeterli kömek berilmän, teňe ýerli kömekler bilen baş etjek bolýandyklary we ýykylyp ýumrulan harabaçylygy gazmak üçin ýeterli mukdarda tehnikalarynyň hem ýoklugy aýdylýar. Ýewropanyň seismologiýa gullugynyň çykaran netijeleri boýunça bu hadisany ýer titremäniň bolan ýerinden 500 kilometr töwereginde Owganistan, Pakistan we Hindistan taraplaryndan 119 milyon adam tarapyndan duýulandygy belledi. Ve bu tebii hadisany 2015-nji ýyldan bäri Owganistanda bolup geçen iň uly ýer titreme hadisasy aýdyldy.